Gepleyer Azatlyk Radiosu mikrofon öňünde Merdan Sariýew. Türkmen häkimetleri daşgulda 30 hem çäkli derejede berilän uny satyn almagyň düzgünlerine goşmaçy talaplary girizdiler. Mundan beýlek her aýda adam başyna berilän 2 kilogram uny satyn alyp bilmek üçin azyndan bir aý öňünden un alýan dükanyna baryp nowata ýazylmaly we şol pursatyň özünde de indi satyn almaly unyň bahasyny töläp gaýtmaly. Azatlyk Radiosynyň yerli çeşmesi bilen söhbetdeşip bolan bir dukan eýetiniň aýtmagyna görä, mundan soňra nowata ýazylan adam ýürüýte hasaba alynýar. Alyjy nowata ýazylandan we tölegi edeninden soň biz bu barada itirap häkimligine hasabat berýäris. Häkimlik kim adam sanyny we öňünden geçirilen pullary un zawodyna tapşyrýar. Garaz bir aý çemesi wagtdan soň hasaba alynan adamyň un almak nowbaty ýetýär. Diýip Guwada etrafyndaky döwlet dukanynyň atlandyrylmasylygyny soran bir satyjysy gurrun berdi. Mundan soň un zawodynyň etraf polisiýasynyň, prokuraturanyň we milli howpsuzlyk gullugynyň işgärleriniň gözegçiliginde un dukany getirilýär we nowbaty ýeten adamlara paýlanyp berilýär. Emma bu ýerde de bir aý öňünden nowbata ýazylyp puluny hem tölen raýatlaryň uny alyp biljegi gumany. Sebäbi un bilen gelen resmiýetler raýatlardan pasportyndan başlap tä döwleti tölen talgytlaryny çelin spravkalary güwanamalar soraýarlar. Un nowbaty ýeten adamyň ýanynda hukmany ýagdaýda ýaşaýan ýeri, masala ýagdaýy baradaky spravkalary bolaýmaly. Raýatyň ulogy bar bolsa, onda ol döwleti munyň bilen baglylykdaky talgytlaryň ählitini wagtynda tölendigi, şeýle-de gaz, elektrik suw tölegleri boýunça birgisiniň ýokdugyny subut etmeli. Mundan başga adamlaryň hojalygyndaky mallaryň sany soralýar. Egerde iri sakly malyň sany 2-den köp bolsa, onda ýeninde degişli talgytlaryň tölenendigi baradaky spravkanyň getirilmegi talap edilýär. Şu dokumentleri bolmadyklary un ýok, berilmeýär, diýip dukan satyjysy gurrun berdi. Türkmen resmiýetleriniň şertlerini berza edip bilen raýatlar 2 kilogram un normasy berilenden soň olara uny alandygy barada dilhaty ýazdyrylýar. Türkmen häkimetleri 3 hepde töwereg mundan ozal ýurdun harmanyna 1,6 million tonna buğdaýyň ýygnalyp tapşyrylandygyny habar berse-de, ýylatyň un çörek meselesi ozalky ýaly uly mesele bolmagynda galýar. Raýatlar un bilen birlikde şeker ösümlük ýagy ýaly käbir ady karitlaryny satylanmak üçin dukanlaryň öňünde gijeden nowata durýarlar. Ulu nowatlarda hälisinde goýuk almagarlar döreýär we adam başyna çäkli derejede satylýan haritlar hem gysga wagtyň içinde gutarýar. Yeri gelende bellesek Türkmenistan häzirki döwür agry kynçylyklary başdan geçirýär. Ýylyň başynda aýlyklar, kömek pullary, pensiýalar, talip haklary 10% ýokarlandyrylan bolsa, sondan bäri azyk we sanat haritlarynyň bahasy hem azyndan 100% gymmatlady. Türkmen resmiýetleri ýurdun köpçülikliň habar seriýetlerinde ýokarda beýan edilen maglumatlary tasdiklap ýa-da inkar edip çykyş etmeýärler. Hökümeti goldap çykyş edýän habar saýtlary wagtal ýurtda bagtyarlyk zamanasynyň dowam edýändigini, bolçulugyň höküm sürýändigini aýdyp, azyk haritlardan doldurulan tekçeleriň ýokary hilli suratlaryny okyjylaryna hüdürleýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistan'dan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda ýazarlar. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Vilayetlarda pensiýalar we aýlyk haklary gijikdirilýär. Türkmenistanyň durly vilayetlerine raýatlar pensiýa haklaryny we aýlyk haklaryny wagtyna alyp bilmeýärler. Aýyň 10-y boldy plastik kartlara henüzem pul geçmedi diýip daşowuldy pensioner Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Edil şuňa meňdeş ýagdaýlary başdan geçirýän Azatlygyň lewaply söhbetdeşi bankomatlarda pul ýok. Adamlar Gurban bayramyndan öň pullarynyň ellerine degmejekdigini pikir edip çaklaýar diýdi. Ol Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeşlikde özüniň büdjet işgäridigini ma'lum etdi. Heniz geçen aýyň aýlygy da tölenmedi diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde tutulmalygyny soran büdjet işgäri sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanda aýlyklaryň gijikdirilýänligi, pensiýa haklarynyň wagtyna tölenmeýänligi barada resmi maglumat el ýeterli däl. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundeş bolan daşowly beýleki bir büdjet işgäri gijikdirilýän tölegleriň mümkin bolan sebäpleri barada maglumat berdi. Döwletden aýlyk alýan büdjet işgärlerini öňümizdäki awtoral ýarşy geçenden soň
olaryň aýlyklarynyň tölenjekdigi aýdyldy diýip Daşowdyň ýaşaýjysy işleýän idarasynyň başlygynyň sözlerine salgylanyp Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Gurbanlygy pul gerekdiň, eger Gurban bayramyna däl, täze okuw ýyly üçin hem okuwçylaryň gerek ýaragy bar. Adamlar şu zatlary satyn almakda uly kynçylyk çekýär diýip Daşowly söhbetdeş aýtdy. Azatlygyň habarçysy lewaply hem de Daşowly söhbetdeşleriniň sözlerine salgylanyp, büdjet işgärleri rally gerekmike diýen soraglar bilen ýüzlenýärler diýdi. Türkmenistan döwlet derejesine sentýabr aýyna geçiriljek Amul Hazar 2018 halkara awtorallysyna taýýarlyk görýär. Onda awtowluklar ýarşar. Döwlet medeniýetine bu ýarşyň tarypy giňden ýetirilýär. Galy bertede geçen ýyl Aşgabatda ýapyk binalarda we Söwüşdün goty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary geçirildi. Finçler bu halkara çäreleri geçirmek üçin derur bolan destgalaryň gurulşy hemde gurumoçylyk üçin Türkmen döwletiniň gadnasyndan 8 milliarda olay çykdyjy edilendigini çaklaýar. Azatlygyň habarçysy pensiýalary we aýlyk haklary gijikdirilýän lewaply hemde Daşowly gurrundeşlerine salgylanyp, olar bu çäreleri açaçan nägileliklerini bildirýärler diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň pensiýa tölegleriniň hemde aýlyk haklarynyň gijikdirilýänligi barada mundan ozal hem dürli maglumatlar peýda bolupdy. Awgustyň başynda Aşgabatly pensionerler garaşyp ýeten pensiýalarynyň gijikdirilýänligini we munyň sebäbiniň düşündirilmeýänligini habar berdiler. Aşgabatly pensionerleriň Azatlygyň paýtagtly habarçysyna gurrun bermeklerine görä, pensiýalar bilen bagly kynçylyklar hususan tölegleriň plastik kartlary geçirilmeli edilmeginden soň hassa ýygylaşdy. Türkmenistanyň pensionerleriň pensiýalary şu ýylyň aprel aýyndan başlap plastik kartlaryň üstünden tölenmeli edildi. Elbetde başda bu düzgün 65 ýaşa çenli pensionerlere degişlidi. Son onu ütgödüp 70 ýaşa çenli pensionerleri hem degişletdiler. Gijikdirilýän pensiýalar barada habarlaryň iýun aýyna da ýygy üzülmedi. Azatlygyň Türkmenistanyň sosial üçünçülük edaralary bilen pensiýalar boýunça ara gatnaşygy geçmek synynşygy başa barmady. Türkmen häkimetleri gijikdirilýän pensiýalar we aýlyk haklary baradaky maglumatlar bilen çykyş etmeýärler. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Aşgabatyň görýte gözellük salonlarynda we erkekler üçin dellik kanalarynda erkek müşterileriň saçyny boýamak, şeýle-de saçyny ýaşlaryň arasynda meşhur bolan görnüşde şekilli sýyrmak gadagan edildi. Bu barada Azatlyk Aşgabatdaky habarçylar aýdýarlar. Elitni gözellük salonlarynyň biriniň işgäri iş ýerine şäher prokuraturasynyň wekilleriniň baranlygyny, öz ýol başçysynyň bolsa prokuratura aýratyn çağırlanyny gurrun berdi. Parykmaherler bilen gurrundeşligiň temasy erkekleriň saçyny boýamagyň, şeýle-de ýaşlaryň saçyny şekilli sýyrmagyň gadagançylygyna bagyşlandy. Adatça bolşýal olary hiç ýyly ýazmaça düzgünnama görkezilmändiňe ýokardan tapşyrygyň bardygy aýdylypdyr. Dip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 14 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şeýle tapşyryklar Aşgabatyň gözellük salonlarynyň gene bir näçesine we bir karar Sowda merkezindäki erkekler üçin ýöriteleşdirilen salonlara berilipdir. Yerli synçylar Türkmenistanyň paýtagtynda erkekleriň arasynda saçyny boýamak modasynyň bir ýyl mundan ozal has giňden ýaýranlygyny belleýärler. Olaryň sözlerine görä öň saçyny boýaýanlaryň köpüsiniň daşary ýurtly kampaniýalaryň işärleri, şeýle-de parykmaherleriň özleri, DJ-ler, aýdymçy sazandalar ýaly sungat işgärleri bolan bolsa, indi erkekleriň saçyny boýamagy yerli ýaşaýjylaryň köpüsiniň arasynda ýörgünli bolup başlapdyr. Şol bıraktyň özünde de Türkmenistanda erkekleriň saçyny boýamagyna girdilenligi aýdylýan gadagançylygy ne ýurt resmiýetleri ne de habar beriş terişdeleri agdaýarlar. Munyň sebäpleri de nämälim galýar. Bellemeli erkekleriň saçyny boýamagyna gadagançylyk döwlet baştutanynyň öz saçyny ýyllar boýy boýap gelen ýurdunda girdilýär. Türkmenistany 2016-njy ýylda Saparmurat Niýazowyň ýogulmagyndan soň dolandyrýan prezident Gurbanguly Berdimuhamedow başta çal saçlydy, emma soň onuň saçynyň rengi garaldy. Awgustyň başynda Türkmen prezidentiniň saçynyň rengi birden çalardy. Bu ýagdaý habar beriş serişdeleriň öns merkezine düşdi. Öňkü Sowet Türkmenistanyň hökümdary saçynyň gara renginden elçekdi. Öz ýol
ýolbaşçylarynyň şahsiýet kulty bilen tanalýan ýurtda bu ädimi jikmejik öwrenmek finansygy ediler diýilip Fransiýanyň AFP agentliginiň 2 awgustda çap eden maglumatynda bellendi. Türkmenistanyň Gurbanguly Berdimuhamedowdan öňkü ýolbaşçysy Sapar Muratniýazow hem saçyny boýardy we çalaryň saçyny başda gyzgylt soňra gara reňke boýapdy. Ýadyrky wagtda Azatlygyň Türkmenistandaky käbir söhbetdeşleri erkekleriň saçyny boýamagyna girdilen çäklendirmeleriň döwlet baştutanynyň saçyny boýamagyny bet etmek bilen bagly bolmagyny çak edýärler we şu sebäpden onuň başgalara da gadagan edýän bolmagynyň ähtimallygyny belleýärler. Käbir ýerli tynçylar erkekleriň saçyny boýamagynyň gadagan edilmegini häkimetleriň jemgyýete gözökçülük etmek finansygy bilen baglaşdyrýarlar. Türkmenistanda milli diaptesurlar, şol sanda milli geyimler, medeni gymmatlyklar hökmünde wasp edilýär. Hususan da döwlet edaralarynyň işgärlerinden, okuw zalylarynyň okuwçylaryndan keşdeli tahýa aýal gyzlardan milli köýnek talap edilýär. Türkmenistanda ýylatyň daş görnüşine degişli dürli gadagançylyklar, çäklendirmeler we talaplar häkimetler tarapyndan öňden bäri edilip gelinýär. Dürli ýyllarda ýurdun erkek ýaşaýjylarynyň altyn diýişli, uzyn saçly we takkally bolmagy gadagan edilipdi. Şu ýylyň dowamında Türkmenistanyň häkimetleriniň zenanlaryň dar köýneklerine saçyny sary reňke boýamagyny we ýurda saçy reňkleýän boýaklaryň getirilmegine çäklendirme girzenligi habar berilipdi. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ile ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede dollaryň gymmatlamagy türkmen zähmet migrantlaryna yaramaz täsir edýär. Türkiýe Türkmenistany migrantlaryň ýekin edýän esasy ýurdu bolup durýar. Soňky günlerde Azatlyk radiosu bilen habarlaşan migrantlar Türkiýanyň ykdysady ýagdaýynyň yaramazlaşmagy sebäpli dollaryň aşa gymmatlap türk lirasynyň hümmetini ýitirmeginiň bu ýurtda eklenç gözleginde bolan Türkmenistany zähmet migrantlaryny howsala düşürendigini aýdýarlar. İstanbul Türkmen zähmet migrantlarynyň maýa Azatlyk radiosuna beren interwýusunda ýurtda dollaryň gymmatlamagynyň migrantlary ul gaýga goýanyny görüň berýär. Emmekşe täsirini ýetirdi. Şu wagt emmekşe alada. Bir-birini ýaly näme etmeli, näme goýmaly, gitmelimi, galmalymy? Her kim şu wagt alada. Astrene ýok hiç kim dedi. Bärde ýaşaman, ymykly ýaşaman göze alan bolsaň, han lira bilen näme dersiň, bir oňşarsyň. Ýene de Türkmenistanyň ganymat da därse bilýärmi? Diýip maýa Türkiýede dollaryň gymmatlamagy bilen dören kynçylyga garamazdan migrantlaryň köpüsiniň Türkmenistany dolanmak islemeýändiginem sözleriniň üstüne goşýar. Azatlyk radiosu bilen gürrüňdeş bolan İstanbuldaky türkmen diasporanyň wekili ögöz bolsa, ýurtda dollaryň gymmatlamagynyň türkmen migrantlarynyň durmuşyna ýetiren täsirleri barada şeýle maglumat berýär. Sol uwalkalyan 550-600 dollarmy, häzir 200-250 dollara geldi. O mahallar dollar artan, häzir indi 2 katyna çykdy. Onuň başyndan hem elektriğin gymmatlapdy, suw ýagdaýy bar, internet, telefon, geýmeli, aýlygymyň köp adam galyny. Migrantlaryň köpüsi kwartirada galýar. O kwartira ýagdaýlaram, pullaram galdy ýokary. Hemmesiniň bahalary birlelikde galdy. Ara elimizde 150 dollar, 200 dollardan köp pul galyp biljekler. Diýip ögöz Türkiýanyň ykdysadyýetynyň yaramazlaşmagy sebäpli käbir türkmen migrantlarynyň başga ýurtlara eklenç gözlegine ümzükmäge başlanygyny aýdýar. Azatlyk radiosu bu temada Türkiýeden Türkmenistany ellen pul berýän türkmen söwdegärleri bilen hem söhbetdeş boldy. Olardan biri howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk radiosuna şeýle maglumat berdi. Soňky 40 günüň dowamynda Türkiýede dollaryň bahasynyň aşa gymmatlamagy zähmet migrantlar tarapyndan Türkmenistana iýerilýän pullaryň mukdaryny gözgörteli azaltdy. Meselem türkmen migrantlarynyň türk lirasyndan alýan aýlyk owul 500-600 dollara barabar bolýardy. Owul Türkiýede işleýänler her aý 250-300 dollar iýerip bilýärdi. Dollaryň gymmatlamagy bilen inni 50-150 dollar iýerip bilseler kaýly bolýarlar. Muň elbetde zähmet migrantlarynyň Türkmenistanyň maşgalarynyň durmuşyna hem yaramaz täsiri bolar diýip İstanbulda Türkmenistany ellen dollar berýän söwdegär denan Azatlyk radiosuna gürrüň berýär. Türkiýede dollaryň bahasy 9-njy iýulda ýurtda prezidentlik dolanýarlyk ulgamyna geçilmegi bilen özgiderli ýagdaýda ýokarlanmaga başlady. Şol döwürde takminan 3.160 lira töwereginde bolan dollaryň bahasy soňky bir näçe günlükde bir salym 7 lirany geçip häzirki wagtda 6
6,60 lira töwereginde hereket edýär. Türkiýanyň hökümeti ýurtda dollaryň gymmatlamagyna 2016-njy ýylyň 15-nji iýulunda başa barmadyk harby agdarylşygy ykdysady taýdan durmuşa geçirmek isleýänleriň synanşy hökümine baha berýär. Opozisiýa bolsa hökümetiň ýurtda ykdysadyýety we önümçiligi ünsün düşürenligi sebäpli dollaryň gymmatlandygyny öňe sürýär. Gepli Azatlyk radiosu gepleşiklerini dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sultan Atçylova. Mekteplerde okuwlaryň başlanmanyň golaýlamagy bilen mektep okuwçysy bolan enatalaryň aladalar juda artdy. Şuguller çagatynyň elinden tutup okuw esaplar satylýan, köçede gurnulan töwdan okatlarynda, bazarlarda bar bolan okuw esaplar satylýan töwdan okatlarynda aýlanyp ýören enatalary görmek bolýar. Okuw esaplaryny mektep okuwçysyna degişli haritler satýan dukanlaryň hem, ol dukanlardaky haritlaryň hem möçleri ýeterlik. Emma dukanlaryň alyjysynyň welin tany juda az diýip Azatlyk radiosu bilen söhbetde şolan enatalar aýdýar. Alyjylaryň tanynyň azlygyny enatalar haritlaryň bahalarynyň juda gymmatlygy bilen düşündirýärler. Geçen ýyl bilen deňeşdireniňde mektep okuwçysynyň giyimleri, aýakgaplary 3 esse, okuw esaplary 4-5 esse ýokarlanypdyr. Ýylatyň elinde bolsa pul ýok. Töwdan okatlaryna baranyň bilen elingdäki pulyň hiç zada ýetmeýär. Onsaň iň bir zerur bolan okuw esabyny ýa okuwçy giyimini alyp gaýdýardyň. Oň şariýal zat bolsa geçen okuw ýylynyň galan zatlar bilen oňu tekdirmeli bolar diýip enatalar aýdýarlar. Şol bir wagtda bolsa geçen ýyl 20 teňeden bolan okuwçy ruçkylarynyň bahasynyň böl 60 teňe bolandygyny, ozal 4 manat 50 teňe bolan 12 sany gaplanan türlü galamyň böl 13 manat bolandygyny, 26 liste bolan umumy depderleriň geçen ýyl bahalary 10 manat bolan bolsa, ol häzir 25 manata durýandygyny, bahasy ozal 10 manat bolan penalyň häzir 23 manatdan bahalanýandygyny, okuwçy aýakgaplarynyň, okuwçy oglanlar üçin kostyumlaryň, gyzlar üçin ak fartukdyr, ýaşyl penjegiň bahalarynyň hem ölçegine görä geçen ýylkydan 2 jete ýokary bahalanýandygyny Aşgabatly Sonudaýda aýdýar. Ada agdalan haritler bu okuwçylar üçin iň derur bolan haritlaryň käbir görnüşleri, okuwçylar üçin gerek bolan okuw esaplarynyň sany uzyn. Okuwçyňa bir esap satyn alyp bereniň bilen ikinji bir esap hem okuwça derur. Okuw başlananda haýsy esabyň ýok bolsa, şol hem çağanyň kemsinmegine getirjek. Emma enatalaryň şu gün galýan aýlyk güllükleri okuwçysy bolan enatalara okuwçynyň derur esaplaryny almaga ýetmeýär. 800 manat, 1000 manat aýlyk häzir bir okuwçynyň derur esaplaryna doğrudan ýetýär. Onsaň maşgalaňa iýmek içmege zat galmaýar diýip, ol käbir maşgalalarda 2-3 okuwçynyň hem bardygyny sözüne goşýar. Sonudaýdan aýtmana görä okuw esaplaryny satýan töwdan okatlarynda haritlaryň bahalary hem ýazylyp goýulmandyr. Tatyjylar haritlardan gerek bolan zatlary bir ýerden alsaň, haritlaryň bahalaryny epesle arzalatyp berjekdiklerini aýdýarlar. Olar arzaladyarlarmy ýa ýok, oňa hem göz ýetirmek kyn. Täze haritlaryň bahalary ýazylyp goýulmaýar. Ondan haýsy dukanda harityň arzarakdygyny, haýsy harityň bahada tapagat berýändigini hem bilip bolmaýar. Aýdylan bahadan derur harityň alyp gaýdy bermesen alaçyň ýok diýip, ol bu ýerde satyjylarda hem günäniň ýokdugyna ünsüt çekýär. Telekeçiler dollary gara bazardan satyn alyp harit getirýärler. Olar hem käy halatlarda dollaryň gara bazarda kymyrgynyň ütgäp durmagy bilen delele galyan wagtlarynyň hem bolýandygyny aýdýarlar. Enatalar bolsa barjy pulyny näme ýetirjekdiklerini bilmän elenip görler diýip ýaşaýjylaryny ýetýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligini halkara temasyndan dowam etdirýär. Efirde siz bilen men Araz Perwiz. Birleşen Milletler Guramasynyň hasabatyna aýdylmagyna görä Islam döwleti atly ekstremist sektoryň Irakda we Siriýada harby taýdan ýeňlendigine garamazdan bu iki ýurtda şimdi-de jeňçiler bar. Olaryň sany 20.000 bilen 30.000 aralygynda. 13-nji awgustda ýaýradylan raport ady belli edilmedik hökümetlerden gelýär. Ol çet ýurtly sewçileriň saldamly düzümni öz üçin alýar. Islam döwletine şeýlem El-Qaida garşy giýilen sanksiýalara gödäwçilik edýän ekspertler tarapyndan BMG-niň Howpsuzlyk Keňeşiniň garamagyna berilen raportda jeňçileriň Irak bilen Siriýanyň arasynda deň bölünendigi aýdylýar. Islam döwletiniň köp aktivisti Awganystana geçirilýär. Bu toforyň ol ýerdäki jeňçileriniň sany 3500 bilen 4000 aralygynda. Öňde de gitdikçe artmak bilen diýip ekspertler aýdýarlar.
Abu Bakr el-Baghdadi'nin yol başçylygyndaky toparyň Libyada, Günorta Günnäger Aziýada we Günmatar Afrikada da köp sanly tarapdarlar bar. İslam döwleti 2014-nji ýylda Iragyň we Siriýanyň uly bölegini basyp aldy. Ýöne 2018-nji ýylyň ýanwarynda çelle bolan döwrüň içinde ol ýere serpikdirilip Siriýada kiçenrek sebetlere dykyldy. Birleşen Milletler Guramasının hasabatında bellenmegine göre İslam döwleti şimdi de Siriýanyň territoriýasyna hüjümleri amala aşyrmaga okyply. Ol Irakda belli bir sebete doly kontrollyk edenok, emma onun aşağıdan iş alp barýan aktivistler var. Çet ýurtly jeňçileriň Siriýa we Iraka gelip İslam döwletine goşulmagy togtady. Ýöne olaryň inni ýyllaryny dolanmagy garaşylyşy ýaly çalp bolmasa da möhem mesele bolup durýar diýip ekspertler aýdýarlar. Olaryň bellemegine görä El-Kaidanyň da global ulgamy özüniň çeýrek görkezmegini dewam etdirýär. Onuň tarapdarlary we ýaranlary käbir ýerlerde şol sanna Somalida, Yemen'ne, Günorta Aziýada we Afrikanyň sahil regionuna İslam döwletinden has güýçli. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Şaýmerdan Uly Murady kabuldan. Demirgazyk Gündogor Awganystanyň Takhar welaýatynda Aýhanym atly bendere jeňçiler hüjüm etdi. Onuň netijesinde 20 golay Awgan harbisi öldü. Ençeme harbi jeňçilere ýetir düşdi. Birnäçe esker we döwlet işgäri yaralandy. Yaralanlaryň arasynda Aýhanym benderiň komissary hem bar diýip resmiler aýdýarlar. Aýhanym benderi Takhar welaýatynyň Deştigala atly etrabynyň territoriýasynda yer alýar. Deştigala etrabynyň obalaryna jeňçiler ýeçirge diýär diýip ýerli ilat aýdýar. Deştigala etrabynyň goňşulygynda ýerleşen Hojaýgar etrabynyň hem Senmanyň ahmallygyny Takhar welaýatynyň welaýat keňeşiniň agdasy deputat Abdulgany Ewropi aýtdy. ما شاهد فاجعه سقوط حجیرها مسئولین امور نظام توجهی Takhar welaýatynyň polisiýa idarasynyň matbuat wekili Halilla Eseriň aýtmagyna görä, düýn akşam ýary gece talep söwüşçileri Aýhanym benderine hüjüm edipdir. Serhetçi güýçleriň ençemesi hüjümde helak bolupdyr. Aýhanym benderine kömekçi güýç ugradyldy. Uruşda jeňçilere de ziýan ýetdi. Onlarça talep ýaralsy öldü. Hüjümçiler benderin käbir portlaryny otlady. Adamlaryň mal emlägine zeper etdi. Aýhanym benderi Takhar welaýaty üçin ören muhim serhet geçelgedir. Şu sebepten benderden hüjümçileri kopup çıkarmak için tagalla edilýär. Deştigala etrafında jeňçilere karşı harbi operasiýa başladylýar diýip Eser bildirdi. این به شب طالبا بالای کمیساری بندری خانه حمله کردن سربازای کمیساری به شهادت رسید. Takhar welaýatynyň medeni jemgyýetleriniň wekili Nammatullah Ýasyryň aýdysyça welaýatyň etraplarynyň ençemesinde jeňçiler hereket edýär. Etraplary jeňçilerden arasalamak üçin hökümet güýçleri çare görmeýär. Şo sebäpden jeňçiler gitdigiçe güýçlenýär. Jeňçileri ýok etmek üçin çare görmegini biz hökümetden soraýarys diýip Ýasar aýtdy. Hojaýgar, Darqat we Eşkamuş az wujudi muhalifin hok şawa. Takhar welaýatynyň Nemek Ap atly etrabynyň obalaryna da jeňçiler ýeçilik edýär. Nemek Ap atly etrabynda Duzkany daş kömür magdany bar. Magdanlar hem jeňçileriň ýeçiligine geçipdir. Magdanlary goramak üçin Erbeki atly ýarym resmi ýerli polisiýa güýjüniň düredilendigini Takhar polisiýasynyň sözçüsi Halilla Eser aýdýar. Erbeki atly ýerli güýçleriň magdanlaryň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin herekete geçendigini Eser ma'lum edýär. های مردمی دوجا با ما خیلی همکاری نزدیک داشتن خود هم محل هستن محیط خود Duzkanyň we daş kömür magdanynyň jeňçileriň uly mikdarda peýdalanýandygyny Takhar welaýatynyň ýaşulllaryndan biri Arbab Abdurrahman aýtdy. Tabiiy baýlyklary goramak hökümet güýçlerine başartmaýandygyny Arbab Abdurrahman belledi. معدن نمک و من سنگ زغال داریم و تحت تاثیر خود برای از منافع از استفاده می‌کنن. Takhar welaýaty hem Tajikistan bilen serhetleşýär. Aýhanym benderi taryhy serhet geçelgedir. Bu bendere öňüm 2 ýola jeňçiler hüjüm etdi. Tajikistan Awganystanda bolup geçýän wakalardan awatirlenýär. Şo sebäpden Tajikistanyň güýçleri ortaýatly harbiler bilen bile Tajik-Awgan serhetiniň golaýynda ýygyderli harbi türgülleşik geçirýär. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip gutarýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.